Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi şol olgunky daşawdan gelip gowşan azy habar bilen dowam etdirmekçi. Bilşiňiz ýaly şol men çykyşymdan soňra bir näçe ýylleşlerimiz watandaşlarymyz öz pikirini aýdyp çykyş etdiler şu mesele boýunça. Yüzlerçe watandaşlarymyz hana öz kommentlerini ýazdylar dörli ulgamlarda. Soň şonu alyp ýaýratdylar. Ýene de gaty ýiti çykyş ederler bar şu mesele boýunça. Hemmäňize sag bolsun aýdýan taňry ýalkasyn watandaşlar toýuňyzda gaýsyn. Indi bärde diýmeli zat näme bar şuň kuny? Indi maňa gelip gowşan maglumatlara görä ýanky ol neresi çağı o Süleyman Fahretdinov ta 6-njy klasy çelli şol Könörgünç etrabynyň Akkala Daýhan birleşiginiň 2-nji mektebinde okuýar. Şol ýerde ýanky şol düzüde göreşi boýunça özüni görkezen soň talantly ýetginjek bolan soň muny Aşgabatda ýanky sport mektebine kirýärler. Ta 6-njy klasdan 8-nji klasa çelli şu güne çelli şu fevralyň başyndaky ýaryş gününe çelli ol Aşgabatyň sport mektebinde okan çağı. Şol ýerden bäherden ýarışa geldi. Ol Könörgünçden akydylana Aşgabatdan geldi. Onu näme üçin şol çağa Aşgabatda medisina kömegi edilmedi diýilen ulukan soraw ýüze çykýar. Sebäp ol çağa 2 ýyl bäri eýýäm Aşgabatda okap beren çağa. Demek bir ýerine şikayet etse de ol göreşde bolup biljek zat näme bolanyna da köçede barýarmy, başga bir ýerdemi keselhana berkidilen bar. Näme üçin oňa o taýda medisina kömegini bermeýärler? Birinciden, ikinciden ol adam nirde bolanlygyna, yerleşerligine garamazdan Türkmenistanyň territoriýasynyň 4 küncünde de medisina kömegini almagy her bir grajdanynyň hukugy bar. Onsoň ýanky bu lukmanlaryň içki etikasy boýunça islenlik gysagly ýagdaýda getirilen näsaga olar kömek etmeli. Ol soňra ol haýsy ýeriň adamsy, haýsy etrabyň adamsy, onuň strahowkasy barmy, ýokmy? O zatlar soň 2-nji, 3-nji derejede sorawlar. Ilkinji nowatda şu gysagly halda getirilen adama tiz kömegini etmeli. Şol sanada lukmanlar. Olar Gepakaradyň kasamyny içen adamlar. Ýöne şol zatlar edilmedi. Indi ýene bärik ýzymize dolanyp gelsek, näme üçin? Şol ýagdaý bolandan soňra ýanky bir Könörgünçe getirilenni keselhanada çağaçyk ýok bolandan soňra näme üçin Könörgünçiň prokurory Rahim Akmuradow şu güne çelli jenaýat işini açanak. Näme üçin şu iş boýunça ol sülçüni belläne. Eger eden bolsa, jenaýat işini açan bolsa, onu näme üçin ol jemgyýeti, ol äşär eden. Bu bolan zatdan hemme adamlar bilgili ýa-da maglumat alan adamlar. Kän adam şuňa şaýat bolany. Onuň Aşgabatda okan sport mektebiniň direktormy kim bolýar o taýda. Hani bilen ýol başçylarynyň reaksiýasy bu bolanda. O näme üçin çağı beýle ýitirim boldy? Näme üçin o çağı öldü? Ýarşa gidenler. Näme üçin uruldy? Hani muňa içerki barlygy geçirilmedimi sport mektebine? Hani ol çağanyň mugullymy? Hani ol çağanyň treneri? Hani ol ýanky şu ýarşy geçirjiler bäherden. Oňa ýanky diplom beren adamlar, birinji ýer yglan eden adamlar. Hani bu wraçlar onuň ýüz dönlerin. Hani bilen hereketini ýerde. Ol çağı näme Türkmenistanyň raýaty dälmi? Näme üçin beýle muňa sowukkallyk ýa bir öwey ene göze bilen seredilýär bu çağı?
ya başa etraftan gelirligi üçin ya milletinin başa bolurluğu üçin. Näme üçin beýle bolupdyr bi? Kim aýdyp biljek bu zatlary? Kim bu zatlara jogap bermeli? Hawa ne şu meselem altın näste hiç kimden jogap ýok. Ýöne ilkinji jogapkar şuun kun hana Konurgonjun prokurory Rahim Akbaradov. Sen kelläň bilen jogap berýän şu bolan jenaýet işine. Senin borjun aňtamak, tapmak jenaýetkarlary kanun boýunça suda çekmek. Sen şonu hem etmeli. Gitjek ýeriň ýok. Adın familiýaň belli. Ol Aşgabatyň ýanky sport mektebiniň başlygynyň ady familiýasy tapylar. Trenerlerim tapylar. Yarşı gurnoýjularyň tapylar. O çağı samanhanadaky iňe däle ýetip gider ýaly. Bütün ýoly idarlanýar nähil näme bolan. Onun üçin jogap bermeli bolsaňyz. Ol ýanky 11-nji ýylda 2011-nji ýylda biz meýne partlama bolla, şoň hyýal edip üstüni basyr ýüzsür edip gömäýärsmi käýtdiňizmi siz? Ýok, bolmaz. Ýok, bolmaz o zatlar. Watandaşlar şol 11-nji ýylda biz meýne Aşgabatyň etegindäki şäherçede ol harby iskilatlar ýaryly içindäki snaryadlary bilen. Onu ýörüte ýardylymy, özünden ýarylym ol başa gep. Sebäp şol iskilatlardan Awganystana uğradylar, ýaragyň sany sajagy ýok. Kime satylandy maýdylmadyr, pullaryny kim aldy, olar özleri bilýär. O zatlar gelecegiň derine güýçleri. Ýöne şol iskilat partlaryny ol Haramoly Urwanoğlu var, Berdi Muhammed. O taýda harby iskilat däl, o taýda ýanky täze ýyla niýetlenen petardalar bar, atylýan jol ýanky durly ışık berýän raketacyklar. Şo iskilat ýaryly diýýärdi. Şonuň düýüp götür ýalňyşdygyny, düýbünden başga zatlardan habar berilýän şo bolan betbaçylygyny ýatyrak edýän suratlaryny ýa video roluny men hani öz sahypamda goýupdym bundan bir näçe aý ozal. Barın gaýtadan açyň şonu seredin watandaşlar. O taýda bolan şol partlamalarda bir näçe 100 adam öldü diýip maňa habar geldi şonu. Hökümet näme edýär? Şo partlama bolany biz meýniň daşyny gabyya, içine adam salýany daşyna çykarýar. Ondan şol ýok olan adamlar bar. Gatykän adam o taýda ýok olan. O ulular bilen bir hatarda mektep okuwçylarym. Ol ýanky çağılar bagynaky çağıjyklarym. Onlar çağdym göpat boldy, kiçilerden. Şolaryň hemmejigini bolmadyk ýaletdi hökümet. O nähil beýle boldy. O nähil beýdip bu dünýä jemgyýeti bu zatlardan bir habar galdy. Aýdyp bereýdi. Hökümet şo ýerde şu ýanky ejir çekerleriň öýlerini, ýetki çekerleriň öýlerini yeke aýlan her birisine şu çeken ýanky ýetkiňiz üçin adam ýetkiňiz şol sanyny her biriňize $10,000 berjek diýdi. Her bir ölen adam üçin. Ýöne siz hiç ýerde dilinizi ýarmalar, şolaryň janazasyny durmalar, şolaryň 3-7-sini 40-ny ýylyny bermeler. Ýok ýani. Her sene gidip bir respublikaň bir küncüne jaýlaýarlar. Bir ýerde şol bir näçe ýüz mazar emele gelmesin. Hakykatdan bolan zatçy. Ene adamlaram ene hökümetiň hödür eden puluny özüne betbaçylykdan ýok olan adamlaryň ykbalyny çalyşdylar. Hakykatdan şeýle boldy. Adamlar bir zada düşünmediler. Şol hökümet şulara hökmani ýagdaýda kompensasiýa tölemeli. Ýykylan jaýlar üçin bir ýerine öwedine jaý gurup bermeli. Ýok olan adamlar üçin bulary öwedine hun tölemeli. Şol mede partlamada maýyp bolan o ýene de ýüzlerçe adam bar. Bulara da ta ölýänçe pensiýa tölemeli. Näme edildi? Berilim şolara $10,000 berilenakmy? Häzirçe onu bilýän adam ýok. Hemmejigine şo gerek derejesinde jaý berilim, onuň bilýän adam ýok.
Şolara şol partlamadan soňra gulagy kör, gulagy kör, gözleri kör, ennamjan titrek ya döwük genjik bilen zordan güzerany görüp beren maýyplary hökümet tarapyndan pensiýa tölenýär. O barada da ýekagy, kelamagy söz ýok hiç ýerde. Şu güne çelli. Şonu 11-nji ýylda Gurbanoğlu Berdimuhammed gorkunjyny yglan etdi halkyň öňüne çykyp. Hana şol ýurdun daşyndaky oppozisiýa ene geljek bolsa men şolara ýol açýan, gelsinler de 10-njy ýyllyk saýlawlara gatnaşdylar. Men şolary şolaryň gelmeginem gatnaşmagymy ene halkyň söz berýän öpçün etjek diýip söz berdi ol. Ene 11-nji ýyl gutordy. Görse halktan biz meýnärse hiç yerden ses çykdy, halktan ses çykmady. Ol bu halky şeýtdir satyn alsaňam boljak ekenip 10-njy ýyl şertim şahymady. Ene oppozisiýany nitosto ýurda salmak. O barmysyňam diýene. Näme gerek oňa? Oppozisiýany ýurdun içine çagyrmak. Eger halk ölüsini $10,000 satandan soň. Ya şol wada berilen pula satandan soň. Habary ýok şu halkyň. Şu bolan iş üçin halk hökümeti suwda berip $10,000 değil, $100,000 belki almaly. Ya $1 milyon almaly. Ha? Ýöne şoňa halk düşünmedi, şoňa halkyň akyly çatmady. Ene Gurban bolam hedil edeni şondan soň ol pikir etdi. Halky nädip horlasagy boljak eken. Ene şeýdip, aýdyp, dönüp, dolanyp ene şoň kuguna geldik. Hawa bir ýylleşmedi ýazypdyr maňa Halmurada şu näme dilenne de halk sesini çykarjakka öýüne gelip öldürip gitselerim çydar diýdi. Sebäp şu zatlary Niyaz ýola goýdy. Hawa ýeňijiler diňe türkmenler bolmaly, türkmenden diňe aşgabatlysy bolmaly, galyn adamlar hiç bir ýarışda ýeňiji bolma haqqy ýok diýilen ýörelgäni ýola goýdy diýip. Hakykatdanam şeýle. Bolan zat, bar zat. Enne şu zaga çağı, enne şular ýaly zulüm görkezilip öldürildi. Men daşynyň gelip düşman öldürene. Owansana qiyaly, ol Owansana Türkmen dogurlumyň çağasyny beýleki milletleň wekili, hökümetinkiler ogurlap akdyp ýa bir zat bolupdyr diýenler zat ýok. Bizde eden öz türkmenim. Şu hökümet diýip oturan adamlar. Şolaň elindäki elleri ene dürreli ene goşa durmak üçin näki gahramanlar, hakykatdan bolsa öz halkynyň jellatlary. Ne? Ýene de sesini çykarman oturjakmy watandaşlar? Hawa bolup biler. Süleyman Neresanam kakasy maňa ýazyşlar ýaly. Zordan gün güzeranyny dolandyryp oturan bir garyp adam. Oňa da gelip pul töläp sesini çykarma diýip bilerler. Şu mahal bütün köňürgönjüň içini daşyny ýitirgenşip mehemeler. Nerden bardyk şoňa habar diýip. Kimden gelen eşitjek bol. Bir innedäle samanyň içinde ýatan ol Neresan ölümi. Yüzlerce adam şayet şu zatları gören. Onu gizap bilmeýär hökümet. Ol ýanky 2011-nji ýylda gaýal o köpçüliklerin ölümden şäherde näme bolany sesini çykarman oturan adamlar. Enne ana biziň gözümizin öňünde anyk göreldi. Owansanaky türkmen dogurlamy 9 ýaşa bir çağı üçin häzir mana ýurdun içinlerdäne getirip otdy. Emma biziňkiler gynansagan umumy dymyşlyk ol men agama jaň edem diýdi. Nähil o taýyny ýady. Dymdyrçlyk hem zat gowy diýdi. Dymdyrçlyk diýdi. Dymdyrçlyk diňe gowunumçylykda bolardy. Ene şu mal dymdyrçlyk ýurdun şu watandaşlar. Ýöne biliş beýle galma. Munyň dowam bolar. Jogapkärçiligin personal her bir çekmeli bor. Şu gün eýam şol lüstrasiýan garasanagyna köňürgönjüň prokurory Rahim Akmuratow girdildi. Rahim taýýar bolsa zatlar. Wagty geler sen jogap berersiň. Eger sen orardan jogap soramasaň, biz senden sorar. Elbette ol sport mekdebiniň ýol başçylaryndan soranar hemme zat. Kim oşaňa uğradypdyr, ýarşy geçirerler. Ondan kim olar äkidipdir, kim urupdyr, kim ýenjipdir. So ýeňilmeli ýetginçek kim eken ol kimiň ogly? Haýdy o götükädili ýol başyň çagasy bolýar ol aşawatdan. Näme üçin ondan ýeňilmelmiş, huzurly gaýratly çagasy beýleki, ha?
görüş näme diýip aňlady, kim güýçli bolsa şol ýeňirdi, kim tilsimi beýlekiden ýokarda bolsa, başarmagy ýokarda bolsa, güýjürsem bolsa, şoňa görüş diýilirdi. Ýeňijem şol bolardy. Ne, bolýan zatlar şu watandaşlar. Ýygy dowamy gelir. Bu zatlaryny ýerde ýatmaz. Hana taw bolsun watandaşlarymyz ýylygyna çykyş edip durlar. Dünkü çıkışından öyle çağrını dünden meri öngün valyadan şu gün alsak Amerikan hazapladı. İkun neyem aşlık ilan edip otur. Ne çoğunu ilan eder. Onu bilecek gal. Yani caniyanın sen edip otur. Keypini ya meyletini edene. Caniyan ya. Başka kömek ederi çıkarlısı yok. Elbette Amerika'da mitinglerim geçirler. Yani şuunda. Yani şuunlukça onun ene yüreği şunu inetsem kalbime rahat bor diye netice geliptir. Bolýa goý etsin. Biz hemmäň şoň görülesine ýerin diýemiz, her kişi öz başaran neden? Sizem şu işlere goşulun watandaşlar. Nämen bilýän bolsaňyz, şu ýagdaý bar edi. Aşgabatdaky sport mektebiň direktori, men şumal menne familiýasy ýok, kim bilýän bolsa ýazyn. Şol neresen treneriniň familiýasyny ýazyn, näme bolup durýar, nira ýok etdiler. Oňa mykbaly bize gyzykly, ady familiýasy kim o? Beýdip indi ýeka goýmalyň ol adamlary. Gelin hemmämiz bir ýerde bir doganyar bolup alqa çykalyň. 5 welaýat, 5 dogan bir millet bolýan bolsa, gene şu ýerde görkezmeli ýerimiz geller. Ol göze görünmeýän 4 milyon ilatyň hak hukugyny goramak gerekkel, watandaşlar. Ene ýumruk galjak ýok ediler, 14 ýaşly çagan hak hukugyny goramaly biz. Bugün onu dip öldürüp köçe taşlayan bolsalar erti öýüňize gelip öldürüp giderlerdi. Olar yetjek derejesine. Olar da hiç ne aňarly, ne düşünje garly, ne insap garly, hiç zat ýok. Bular bir başyna giden mafiya. Bular ereketir, şol 90-njy ýyllarda ereketir diýerdikler, gelip adamlar tutup äkidip bulary gynap, garnyny ütüp goýup, buň puluny, emlägini, öýüniň goşuny birnesini elinden alýan haramzadylar bardy. Şo döwür. Inni şol bir kanun ogurlaryň rolüni hökümet oýnawaty Türkmenistanyň kanuny ogurlar. Olary ceza berip biljek diňe halk. Bir adam däl, 10 adam däl, 1000 adam däl. Şoň üçin hemmäňizden haýyş oturuň pikirleriň özüňize görä netije çykaryň watandaşlar. Bolýa onda sag oturuň saglypda görüşelim.